Covid-19 Türkmenistanda ýylatyň ölümine sebäp bolýar. Şu günler näsaglaryň we ölýänleriň arasynda çağalar hem bar. Bu döwürde lukmançylyk hyzmatlary barha köp adama el ýeterli bolmaýar we derman bahalarynyň ýokurlanmagy dowam edýär. Bu arada Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary habar berýärler. Hökümet bolsa koronavirus ýurtda henidem ýok diýär. Azatlyk habarçylarynyň iň soňky maglumatlaryna görä Aşgabatda ölýänler köp. Niýazow adyndaky keselhananyň reanimasiýa bölüminde günde ortaça 30 adam ýogalýar. Ýogalýanlaryň köpüsi koronavirus bilen kesellän adamlar we ölenleriň arasynda çağalar bar. Adynyň efirde agdalmazlygy şerti bilen gürleşen çeşmeleriň biri Parahat 2-1-de 4 ýaşly oglan öldü. Ony çalafanda berdiler, keselhanalarda çağalar köp diýdi. Başga bir çeşme 10-njy sentýabrda bir enäniň we çağanyň ölümi barada habar berdi. Dün bizmeýinde bir ene we bir ogly ýogaldy. Ogly ilk öldü. Ejesi 3 gün soň aradan çykdy diýip çeşmeýär. Köplenç hastaxanalarda ölen hastalar plastik örtgülerde jaýlanýar. Köp halatlarda jaýlanyş çäreleri adamlar gatnaşmazdan geçirilýär. Bu aralykda Aşgabatyň saglyk edaralarynyň lukmançylyk işärleri öýme-öý aýlanyp ýylata sanitariýa çärelerini ýerine ýetirmegi duýdurýarlar we öýde galmagy çagyrýarlar. Köp hastaxanalarda bejergi hastalaryň hatabyna amal aşyrylýar, dermanlar üçin tölemeli bolýar. Zerur dermanlar hastaxanalarda ýetmezçilik edýär. Çoğunlygynyň ýokunç keseler hastaxanasynda dermanlar muht berilýär. Paýtagtyň dermanhanalarynda dürli dermanlaryň we vitaminleriň bahasy ýene-de birden ýokurlandy. Mektebe gatnaýan çağalaryň azlygyna garamazdan ýatyrylyp birden täzeden başlanan okuw prosesi dowam edýär. Okuwçylaryň käbiri hassa beýleki bölegi enatalaryň öz çağalarynyň saglygy bilen bagly gorkulary sebäpli mektebe gitmeýär. Her neçe gün bolsa okuwçylar resmi taýdan mektebe gidýärler. Ýöne okuw ýok. Sınıfta çağalar kart oynayarlar diýip Aşgabatyň mekdepleriniň birinde okuyan okuwçylaryň ejesi gürrüň berdi. Munyň öňü tirasynda Aşgabatyň mekdepleriniň okuwçylaryna okuwdan galmak üçin ýazylmaly arzalaryň ýöriti anketalary paýlandy. Şu ýyl ýurdun orta mekdeplerinde okuw ýyly Covid-19 ýaýramagy bilen baglanşykly berk çäklendirmeler sebäpli tapaklaryň ýatyrylmagy bilen başlanypdy. Ýöne şol bir wagtyň özünde de okuwçylardan prezidentiň portretleri üçin adatda ýaly pul ýygnalypdy. Şeýle-de mektep okuwçylary dezinfeksiýa we sosial aralygy saklamagyň zerurlygy baradaky duýduruş stikerleri satyn almak üçin goşmaça pul tölemeli boldular. Keseliň ýaýramagy ýurdun universitetlerindäki okuw prosesine hem täsir etdi. 1 sentýabrda Aşgabatda dürli vilayatlardan talipler ýöriti awtobuslarda ähli universitetlere getirilipdi. Ýöne gysga wagtda olar ýyzyna öýlerine iberilipdi. Habarçylar häzir ýokary okuw jaýlarynyň şol sanda konservatoriýanyň umumy ýaşaýyş jaýynda 27 sentýabrda garaşsyzlyk güni münasibetli köpçülikliň çäreleri gatnaşjak Aşgabatly ýaşaýjylaryň yerleşdirilenligini, şeýle-de olaryň halk maslahatynyň ýygynagyna gabat geçiriljek dawaralary hem gatnaşjakdygyny habar berdiler. Bayrama taýýarlyk maşyklary her gün birnäçe sagatlap bolýar, gatnaşýanlar karantinda saklanýar we olara öýlerine gitmäge ruhsat berilmeýär. Ýurdun häkimetleri henidem koronavirusyň ýaýramagyny ikrar etmeýärler, emma ýagdaýa çäklendiriji çäreler bilen reaksiýa bildirýärler. Aşgabatda sowda hyzmat we güýmenji obýektleri ýapyldy, ýaz çärelerine gadagançylyk girdildi. Azatlyň habarçylarynyň we çeşmeleriniň sözlerine görä geçirilýän testleriň netijeleri Türkmenistanda Covid-19 keseliniň delta görnüşiniň bardygyny tasdikleýär. Ýurdun lukmançylyk edaralarynda koronavirus anyklanýan hem bolsa hataba alınmaýar näsaglaryň we ölenleriň arasynda vaksina alan adamlar hem bar. Ýylata vaksina etmek işi dowam etdirilýär. Köplenç Hytaý tanjymy ulanylýar. Koronavirusa garşy vaksina ýurtda hökmanadyr. Türkmenistan öz ýylatyny koronavirusa garşy vaksinany edip etmezligi saýlamak hukugundan mahrum etdi. Emma ýurt ýylatyna vaksina edilmegine degişli statistikany bermeýär.